Zenanlar gowroluk döwrüne çağa düşmanyň aýratyn sebäpleri hakynda boljak bu video. Video geçmäke подписаться, комментарий, repost etmeni sizden haýyş edýär. Assalamu alaykum aziz adamlar. Ol bilen çağa bolmak ýa bolmadyk Allahyň eline. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär. Allah her bir dert üçin bir dermany indirdi. Onu bilýän bilýär, bilmeýän bilmeýär. Hadis Buhari, Tib Müslimden rivayet edilýär. Şoň üçin adamlarda bar bolan dertler üçin dermanlar hem banlar. Şoň üçin çağa düşmanyň aýratyn sebäpleri hakynda aýdyp geçeýin. Çağa düşmanyň aýratyn sebäpleri DNK näsadyk, immunologiya garşylyk, gormon ýetmezçiligi, stres, şeker keseli, gyzgynlyk we ýokançlyk. Ýaly meseler çağa düşmek howpuny döredýär. Çağa düşmek howpuny öňüne almak üçin men size Vertera kampaniýanyň Marskoy Mio produksiýasyny ödülýär. Bol şol agdak geçen meseleleriň tiýig görnüşde en gowy çözgütleriň biridir. Marskoy Mio munyň bahasy, biriniň bahasy 500 man. Eger şundan 4 alsaňyz 1500 manat bolýar.